ýüzündäki ähli janly-jandarlar, ýagtylygy we ýylylygy günden alýanlygy sebäpli biziň bar ýaşaýşymyz oňa bagly diýsegen bolýar. Pasyllaryň, Gündiziň we gijäniň çalşmagy, sowuk we ýyly klimatlar bularyň barsy güne bagly. Geliň oýnalalyň. Gündiz we gije näme diýmek? Gündiz günüň doğup batýan aralanak wagta diýilýär. Gije bolsa onuň tersine günüň watyp doğyan aralanak wagta diýilýär. Günüň asmana galyş we asmanyň iç şekli ýer şarynyň günüň daşyndan aýlanmagy we ýer şarynyň öz okunyň çägine aýlanmagy bilen baglaşyklydyr. Yer şary pırlanýanlygy sebäpli onuň bir ýarsy tarapy güne seredýär. Güne seredýän tarapynda gündüz, beýleki tarapynda bolsa gije bolýar. Pasyllaryň çalşmagy hem yer şarynyň güne görä ýerleşişine bagly. Yer şarynyň gowy ýagty düşýän we günüň ýyladýan ýerlerinde tomuz, günüň yer şaryna az düşýän ýerinde bolsa gyş bolýar. Yer şaryna günüň gowy düşmeýän we ýylatmaýan iki sany ýeri bar. Olar demirgalyk we günorta iklimlardyr. Olar hemişe buz bilen örtülen. Ol ýerde az sanda haýwanlar we ösümlikler ýaşaýarlar. Şol bir wagtda yer şarynyň ortasyndan geçýän ekwatorda hemişe tomuz bolýar. Yer şarynyň bu bölegi gün tarapyndan gowy ýyladylýar. Ýylyň dürli wagtlary, diňe, ýagşyň ýagýan muktary we şemalyň öwsme güýji bilen tapawutlandyrylýar. Biziň ulanýan kalendarymyz hem güne baglydyr. Yer şarynyň günüň daşyndan bir gerek aýlanmagyna biz bir ýyl diýäris. Biziň gündelik durmuşymyz we bayramçylyklar yer şarynyň ähli ýaşaýyş günni watlandyrylýan owadan ýyllada bagly.